Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men Allah Murat Rahim, Azatlyk radiosynyň Ozalky alyp barjasy, redaktory. Bugün 2020-nji ýylyň 16-njy maýy. Men bugünkü gepleşigimi halka ýüzlenme diýip atlandyrdym. Oňa ýete sebäbi bar. Sebäbi men geçenki gepleşiklerimden soň käbir ýyldaşlarymyz kommentariýa üstü bilen hat üstü bilen maňa sora beripdirler. Şolaryň içinden men käbirlerine jogap bermegi makul bildim. Ýöňü bilen men ünsimi çeken zat ýyldaşlarymyzdan käbirleri bir kinaýa bilen sen bundan öň nire dediň, nirden burdan çykdyň. Hawa erkek bolsaň ina ýurdun içine gelle, ýurdun içinden hereket etdi diýen ýaly bir kinaýaly sözler aýdýarlar da. Men şolar ýaly adamlara aýtjak bolsaydym-ma. Hawa biz odal hiç ýerde gizlenmedik. Men öňüm geçenki gepleşigimde de aýdypdym. 80-nji ýyllaryň ahyrlaryna, 90-njy ýyllaryň başlaryna biz aktiv hereket edip, agdybirlik, opozisiýon agdybirlik halk hereketiniň düzümine aktiv hereket edip, siziň ene taňydy, şol Niýazowyň diktatura rejimine garşy şoň şahsiýet kultunyň ösmegini öňüne almak üçin çagyryş edip biz hereket etdik. Emma niýetiň ödüňiz, niýetiň ene taňyz şo döwürde ayaga galdy, bolugurda hereket etdi. Innem açanda kimdir biri çykyp şulurda birazjyk hereket etjek bolýar bolýan ýurdun içine gelle olar ýaly batyr boldan, erkek boldan diýilen ýaly sözler aýdýar. Eger siziň ödüňiz nusga görkezip bilseňiz, ýurdun içinde nädip hereket edip bolýanlygyny görkezip. Ya o eliňizde plakat alyp, Aşgabatyň merkezinde durup, haramda gummolleyip bir ýazyny uradyň, onda biz bararys. Eger şona mede bilmeýän bolsaňyz, amana deregem hani gelin da içine ýurdun içine erkek bolsaňyz diýän bolsaňyz, onda siz ýa-ha hökümetiň adamsy. Ýa-da siz baryp ýatan nadan, akmak, akyl ýerinde däl adam bolmaly. Özi bilmeýän işiňizi ketegiden talap etmekligiň özi baryp ýatan nadanlykdyr. Şunu bilip goýuň da. Şoň üçin olar ýaly provokasiýon sorawlary berme. Hawa inni beýle kaýtjak zadym. Adam şu dünýäge gelenine öňü bilen etmeli fardy. Özüne jogap bermeli. Ondan öz ýakyn howsarlaryna, maşgalasyna jogap bermeli. Öňü bilen etmeli, ýerine ýetirmeli borjy, ana şoň bilen baglanyşykly. Ýöne kimdir biri? Şu borjynyň daşyndan ýene borj alyp halkyň aladatyn etjek bolýan bolsa, ketekliň alada surunna birazjyk hereket edýän bolsa, oňa da bir pitçiň atmaklyk, bilişi beýdip etme, bilişi eýdip et diýen ýaly akyly öwretjek bolmaklygyň öýden bir gaty bir minnetdarlygyň alamaty däl. Eger özüňiz edip bilmeýän bolsaňyz, onda beýleki adamlary görüp etjek bolmaň da, men diýjek bolýan. Sebäbi eger öz eliňizde bir tutaryk bar bolsa, bir bildirer ýaly, bir hökümetiň hökümet bilen bir ýerlerde hyzmatdaşlyk edýän bolsak, ýa bir hökümetiň bir buyrugyny ýerine ýetirýän bolsak, ýa şol urda hereket edýän bolsak, ýa bir ýerlerden korrupsiýa bilen meşgullanan bolsak, ýa bir parakorlyk bilen meşgullanan bolsak, onda görkezim. Men birine bir pretensýa bildirsem, men şonu delillendirip aýtjak bolýan. Geljekde de delillendirip aýdarym. Ýöne öýdüňiz hereket etmeýänem birazjyk hereket etjek bolýan adamlara ýanky ýaly iýge sürtmekligiň özi ýerlikli zat däl. Hawa inni ýanky käbirler aýdýar, inni şu siz birazjyk geçenki çykyşlaryňyzda diýär bir dogry bir aýdyň bir ýol görkezmediňiz, birazjyk kellemiz bulaşdy diýen ýaly sorawlar berýärler da, bize ýol görkezim diýip. Bir inni bazada düşünjek bolun da şu hökman birisi de ana şeydiň diýip bir anyk ýol görkezmeli diýip düşünmeýär. Siziň özüňizden inisiatiwa bolmaly. Biz öz bilenimizi aýdarys. Öz geçenki tejribelerimizden bu taýdyrda bunu watarda alyp beren tejribelerimizden esasynda bir zatlar aýdarys. Ýöne ahyr soňy siz içine ýaşap ýören bolsaňyz, ýa içine girip çykyp ýören bolsaňyz, şu zatlaryň esasynda özüňiz nähili ýagdaýda nähili hereket etmeligi barada özüňiz karar çykaryp, karara gelip özüňiz öz başda hereket etmegi urunjak bolýar. Hemme zady ýöne size biri barmak çöm boldup görkezmeli diýen düşünjeden çykyň.
Men şonu aýtjak bolýar. Ondan ýanky şol iýge sürtýänler bar. Siz nire dediňiz, näme iş etdiňiz diýip. Şol ýanky aýdyşym ýaly belli bir döwürde biz hereket etdik, ýöne şu halk taýýar bolmansaň biz şol opozisiýon işinden birazjyk çekilmeli boldy. Halk hakykatdan hem taýýar däldi. Ona men näme şunu aýdýan, sebäbi ana şol 90-njy ýyllaryň başlarynda da hatda Sowet zamany döwründe de 80-nji ýyllaryň ahyrlarynda da Nemsal üçin un yetmezçiligi zat bolup adamlara da yerlerde edil häzir kete ýaly un paýlanan döwürler bardy şu belli bir norma boýunça edil uruş döwrüne ýaly. Bir edil şol ýaly bir az bolmasa da ýöne bir norma bolan. Şonu hatta käwatlar adamlara owalara un yetmeýän aýal gyýylan erkekler hem şu yerli administrasiýa ony kolhoz başlyklarynyň administrasiýasynyň ýöňüne çöküp bir protest geçiren wakalarym, hadiýetlerim bolupdy. Hatta etrap merkezlerine baryp şu taýda demonstrasiýa gurnan gereklerim bolupdy adamlar. Ana biz şolar ýaly ýagdaýlarda da şol ýanky protestde çykan adamlar bilen bir siwiýada gyrip şolar bilen baglanyşyp şolaň ýanyna baryp şol işleri bir adajyk gurumçylyk ýola goýmak üçin hem hereket edip gördük. Ýöne ahir soňy näme bilen tamamlanýady? Ýanky şol adamlara bir ýarty halda un berilýär bolýan. Barın sesi hem bolýady, hemmesini onun sesi ýatýady. Ana şeýlelik bilen olaň aktivligim soňlanýady. Ana halkyň ýagdaýy şolar ýaly. Hatta men şu käbir ýeginleşlemiň bir diýýän sözi bar hatda. Bir kimiň aladasyny edip ýörsäň, o bular bir halta una satylyp beren adamlar, ho biz şulara demokratiýany ugrutjak bolýarmyş. Biz şulara köp partiýaly ugrutjak bolýarmyş. Näme ugrutjak bolýar diýip bar. Bir lapy geçişlige uçurýan ýaşlar bar hatda şo wagt. Bir tarapdan hakykatdan hem şolaň aýdýan dogrudyr. Inni ýagdaý näme derejede üýtdi? Inni şo döwürden kän zat üýtdi? Inni men häzir seredip görýän. Ana arada bir kepde bundan Türkmenabadyň köçerini baglap bir topar aýal gyýylar ýoly baglap şu un yetmezçiligi hebäpli talap bilen çykyş edipdirler diýip habar geldi da. Ondan soňra näme bilen gutordy? Şu daşowuzdan getirilen şüýür uny paýlapdyrlar ýanky aýal gyýylara, bary öýlerine gidipdirler, dargapdyrlar, şey diýip ana oturýarlar. Ana bar aktivizmiň manysy şoň bilen hem gutordy. Ine gynansak da halkyň ýagdaýy şular ýaly bir gaty görmeýän, men şu halky bir aýakdan sürüp tanqid edýär. Sebäbi 90-njy ýyllarda biz şu zatlary gördük. Şoň üçin biz lapymyz keçip boldy. Şul adamlara biz näme edip demokratiýany öwretmeli? Biz näme edip şul adamlar bilen köp partiýaly döredeli o bir ýardy halta una satylyp beren adamlar adyp agdy birligiň içinde aýdýanlar bar da. Indi häzir terede oturýas bolýan. Ýene de şu zatlar gaýtaranyp durdy. Şoň üçin ondan oň üstüne bolýan bir halta una satyn alýar diýärse. Indi häzir ana Mar vilayatyna Lewap vilayatyna bolan tebigi helakçylyk bilen baglanyşyp ýagdaýda görüp oturýar. Hökümetden ol bir halta un bermege beýlede dursun, ol hiç zat edene wa hökümet. Ödüm o haram dagam hem meňe edýänim şol hani halk, hani siziň edip bilýän zadyňyz näme görelliligini ýaly hereket edýär o. Birazjyk akylly başly prezident şu taýda bar, bir halka adawlyk bir kömek edip şunu burdan halk öýüjügäýmesin diýip bir kuşuşturjak bolup hereket eder da. Ol dyndygyň akly şoňa da ýetenok. Şunu burdan halk gowdgynyňa galaýmasyn diýip alada da galanok. Öňden alyp barşyny terediň ol. Indi hem meňe edýänim şu diýär, men size unem berjekkä, men size bir şifrem berjekkä, bir kerpiçem berjekkä, hani siz edip bilýän zadyňyzy görkedim diýilen ýaly hereket edýär. Indi şu ýagdaýda halk gurumçylykly aýaga alyp bilmese, onda haçan aýaga almaly? Biz ýaly opozisiýerler halkdan näme garaşmaly? Indi halk bizden garaşýar. Siziň jogapkärçiligiňiz nirede? Biz kimiň öňüne düşmeli? Bizim öňümüze düşdüýäňiz da. Bizim öňümüze düşdüýip maňa hat ýazýarlar. Bilýäňizmi nähil hat ýazýarlar? Adyny, familiýasyny goýup bilen oklar, özlerim daşar ýurtda ýaşap berler. Özlerim aýdýar, sen niýe sen ondan ýa sen niýe bir Muhammedowa garşy şular ýaly batyrga çykyş edipsiň diýe, öňümüze düşübiljekmi? Hatynyň aşagynda da golam ýok, kimiň adam familiýasy ýok, anonim hat. Şular ýaly bir näçe hatlar gelýär maňa. Indi siz daşar ýurtda oturup
Şolar ýaly balaňyzy dolduryp oturan bolsaňyz, bir kime ýol başçylyk etmeli? Ýurdun içindekiler nädip onu ýaly batyryp bolbilsin? Eger siz daşary ýurtda oturup gorkýan bolsaňyz. Indi şu ýagdaý halkyň taýýarlygyny görkezýärmi? Men näme gaty görmeýän, men şeýle häzir gatyrganyp diýýänler. Sebäbi men Azatlyk radiosyny işleýän bir türk oglan bilen kärdeş boldum. Şo özüm türkmen gullugyny işletdi. Şo bide gelýän hemme materiallary, halkyň berýän interwýularyny, şu anonim berilýän zatlary dinläp ahyr bir gede gaýdy. Siziň halkyňyz nähili idi? Biz diýä Türkiýede diýä gan ýöküp gurmadyk diýä häzirki sistemany, syýasy sistemany. Sizinkiler diýä bir barmagynyň ganyny damdyrasy gelen ok diýä. Birini ana diýä soraga çağıryp durlar diýip bar ýöne tappa toraýa diýä. O soraga çağırlar, hawa käbirler türmäde basylar. Ona biri diýär da düýünne şoň bilen baglanşyk şo türk oglanyň aýdan sözlerini ýadlaýanlar. Şo diýä türkmen halky hiç kynçylyk görmeýän ýa bir zatlar gazanjak bolýar, demokratiýa isleýär diýär, adalatly bir jemgyýet isleýär. O diýär nädip öýler tagalla etmän, onu ýerden ýokordam gelmemişin diýär. Şonu geň berip menden soraýar da. Hawa. Ana düýüniň unan biri maňa diýär da, şu diýär eger diýär biz diýär birden niýe gol tuduryp hökümeti basa aljak bolsak, olan birden uğruna varmasa diýär, işimiz ýol almasa. Soň diýär, soň näme bolar diýär? Soň diýär biz diýär hemmämiz diýär ona garmazmy, biz diýär türmäge basmazmy, biz ýeka çöplemezmi diýär, şol işi gurnanlar diýär. Eteredim. Adamlar hemme ýuruşyk isleýärler. Özlerim 100% garanti isleýärler. Bir de 100% diýim, bizim ýanky sözüň gaňrysynda näme maşohatyň, ýanky ýigidin ýalyň hatynyň gaňrysynda. Bizi birden niýe işimizi guranmasa nähili bor. Şol hawa biz ýeri bolsa taýýar, ýöne 100% garantiýa gerek diýmek bolýar da. Näme Ýewropa ýurtlarynyň ştaýdaky demokratik ýurtlary garantiýa bilen gazandylarmy? Şolara garantiýa beren wam, hawa hökümet sana garantiýa bersinmi? Hawa geçiriňre bolýarsa biz sana gelecekde 100% garantiýa berýär, tertip biz çöplejek ýaly. Kim ona garantiýa bermeli? Ya men garantiýa bermeli. Ya halra süýün garantiýa bermeli. Kim ona garantiýa bermeli? Şolardan gorkýan bolsaňyz, onu isläp oturmaň öwrülüşi, onu aglabam oturmaň. Men şonu düşündirjek bolýan, şu zatlar, şu ýaly möhüm işler risksiz bolanok. Siz hemme öwrülüşi isleýäňiz, hemme hiç riskinsiz täsir etmeginden isleýäňiz. O nähili bolýar? O näde bol gazanylýan öwrülüşi bolýar? Siz öwrülüşi isleýäňiz, maňa ýazylan hatyňyzda hatyň aşagyna adyňyzy goýmakdan gorkýaňyz. O nähili siz adam bolýaňyz, näde bol öwrülüşi geçecek bolýaňyz, bir-biriňizden köleýäňizden gorkup beren bolýaňyz. Indi men şu taýda şol ýanky ýene bir pikir gelýär da. Şu taýda şu bolşewikliň tejribesi bar da. Indi siz aýdýaňyz, onda nähili hereket etmeli? Ya suwda bermelimi? Nähili ýol bar? Şol nähili hereket etmeligini öwrenjek bolsaňyz şol Ýewropa rewolýusiýasynyň birazjyk taryhyny öwrenjek bolun. Hatda bolşewikliň ýankaýjyşmy ýaly taryhyny öwrenin. Şolar nähili hereket edipdir. Bolşewikliň ideologiýasyny kabul ediň diýemok. Şolaryň iş tejribesi we strategiýasy bar. Şolar näde bamalaşypdyr? Şolar ýerlerde işläpdir. Şu iň bir daşdy tokoň içinde ýerleşýän huturlara, owalara baryp şo taýda agitasiýa propagandalaryny geçirip şolar adamlar taýýarlapdyrlar. Ýerlerde ýaçeýka döredipdirler. Kirep ýaly ýaçeýka döretmeli hemme ýerde. Adamlar iş taýýar etmeli. Hökümeti kim agdarmaly? Biz berip berden agdarmaly. Men hökman häzir şu agdalyşyp geçirmek metodyny diňe şo ýol bar, başga ýol ýok diýemok ýöne. Bir hady inserip görüň da, şu indi daşary ýurtlardan size kömek geler diýip garaşýaňyz, bir ýerden bir kömek etmelidir diýip. Bir de şu iş bilen 89-njy ýyldan bäri meşgullanýar. Halkara guramalaryna ýazmadyk ýerimiz galmady, ýüz tutmadyk ýerimiz galmady. Ünsürim. Her ýyl OBSEň Warşawada adam hukuklary boýunça ýygyna geçire konferensiýa geçirilýär. Ana şo taýda Türkmenistanyň opozisiýanyň wekilleri, ýöne garajdan aktivistlerim bar, her ýyl çykyş edýärler. Bolýanlar jyk düşündirýärler.
Hiç o netice verýärmi? Netice veren ok. Nähil netice berýär? Berýär netice. Onu aýdaýyn. Ha aprel aýynda OBS'ň baş sekretary Türkmenistanyň parlamentiniň deputatlary bilen online konferensiýa geçirýär. Şo konferensiýada da nähil baha berýär? OBS'ň başlygy Türkmenistanyň syýasy ýagdaýlara, Türkmenistanyň diýär syýasy ýöňügüçliklere biz ýokary baha berýäris diýip bakasyny aýdýar. Onam Türkmenistanyň häkimetleri höwes bilen öz web saytlaryna ýerleşdirýär. Ýani Türkmenistanyň ru internet saytynda dur. Bir de diýär OBS'ň baş sekretary şular ýaly ýokary baha berdi Türkmenistanda bolýan syýasy özgörüşliklere hem jemgyýet özgörüşliklerine diýip. Ana edilýän çykyşlaryň netijesi. Näme üçin bular ýaly guram bolan başlyklaryna şeňi ýol başçylaryna şeňi wahawatlandyryp oturýarlar. Özüňiz pikir edip görüň. Onda belki bular aýyrmak isleýänler, şolar ýaly diktatorlar otursa belki bulara hyzmatdaşlyk etmek ýa başga işleri burunlamak belki aňsatdyr. Men bunu ýöne ýerden aýdym, mok sebäbine käbirler aýdýar, ana aýtdyňyz diýär, halkara suwdyna nädip tapşyryp bolýanlygyny, nähil jenaýetlerde ýa-ni haramda aýplap boljakdygyny aýtdyňyz ýöne niş orurda bir özüňiz inisiatiw alyp bir hereket edýäňiz gerenokmy diýip soraýaňyz da. O men hereket edesim gelýär. Ýöne birinciden buna adwokatlar gerek. Men ýurist däl. Şonam Türkmenistanyň özü türkmeniň öz wekilleri etmeli. O teklip edin gelin. Ondan inser görüňe aýdalyna saparyp gymyş çykýar. Ya men onu bir ýadyr aýtdygym däl, men ol adama bir ýöne hüjüm edip oturmak niýetim ýok. Ýöne biri halkara suwdyna tapşyrjak bolsa, kimiň elinde delil bar bolsa, ana şol adamyň elinde delil bar. Ya şoň maşgala agdalary direktiv etipdi türmelerde. Şoňa diňe bir niýadyp günäkär däl, täbäbi şu Berdimuhammedowyň döwründe de şol adamlardan habar hatyr berilen ok. Berdimuhammedowyň günäti şol. Näme üçin şol adamlaryň ykbaly barada, şolaň nir getirim bolanlygy barada Berdimuhammedow habar beren ok. Täbäbi şol dahilli diýmek, şoň eli wa täbäbi şoň döwründe de adamlaryň ören bolmagy mümkin. Birden onlarca adamdan hiç henidem habar hatyr ýok. Ana şol antaniýete garşy jenaýetçilik kategoriýasyna girýär. Şoň esasynda halkara suwdyna berip bolýar. Näme üçin şol adamlaryň öýleri hereket etmeliler? Näme üçin şolar adwokat tutunyp hereket etmeliler? Eger gerek yerine şo suwdyň öýdem öz hasabyna da adwokat tutup berýär. Eger şoň uruna birazjyk iş alınıp barylsa. Eger men şol işi men koordinirlap biljek. Men şoň üçin haýyş edýän eger ýuristler we adwokatlar bolsa, maglumat toplap bir tutun ýöne inni kaýtjaklardy. Şol halkara suwdlary şol suwd edip bolajaklardan esasynda da hökman Berdimuhammedow we çäre görür diýip garaşmaklygym, şoňa umyt bağlap oturmaklygym öýdi ýerliksiz zat. Näme üçin bu taýda indi meni biziň handa apymyzy keçirdiýäňiz, näme üçin biziň ruhumyzy petheldiýäňiz bu zatlar aýdyp diýen ýaly kommentariýalar bar da. Ýok. Biz özüm illüziýa bilen meşgullanmaň diýjek bolýan. Hakikatyň gözüne garamagy başaryň. Men näme üçin aýdýan şular ýalarda da ýöne umyt bağlap oturmaň diýip, sebäbi ikinji variantyny seredim, üçünji variantyny seredim. Türlü variantlara seyretmeli. Ýöne häzir nasuwda tapşyrylyn ha diýip, ine häzir batym Berdimuhammedow tutsak ederler diýip umyt etme. Sebäbi edil OBS'ň hereket edişi ýaly suwdlarym hemme wagt adalet düşedip oturan okşolar ýalylar. Ha bir misal, Türkmenistanda kösenen bir giden Türkiýanyň firmalary bar. Näçe emlaklaryny ýitirdiler, bankrot boldylar. Ana şolaň biri 2017-nji ýylda Türkmenistanyň hökümetine garşy ýa-ni ýutupdy halkara suwdyna. Ene tek 7-nji aprelde halkara arbitraj suwdynyň hökümi çykdy. Nähili höküm çykdy? Berdimuhammedowyň hökümetini aklady. Hökümetiň hiç bir günäsi ýok. Bar günä Türkiýanyň firmasyndan müşin. Şol bir firma tapşyrdy şol suwda ýutupdy. Olam Lotus Holding diýen firma. Öýdem şo firmaň ejen çeken ýetkilerine teretseňiz, şo bolan waka teretseňiz, şu taýda Berdimuhammedowyň hökümetiniň dolu günäli görünip dur. Onuň üçin ýurist bolmagy gerek. Sebäbi
iki taraplayın şertnama düzgünlerini yerine getirmedi hökümet. Olara berilen kontrakty başka firmalara berdi. Awa şeydi hem yerine getirmedi hökümet öz borcunu şol şertnamaň talep edýän nimet boýunça, düzgün boýunça. Ana emma şu hukuknamalara garamadan halkara sudy diktator aklap karar çykarýar. Şoň üçin men aýdyp oturanda, men aýtjak bolýan adam, şu halkara guramalar, şutada gunwataryň strukturalary şeýle bir adalatlar diýip pikir etmän. Beýnen takda, bu taýda da bähwid oýnaýar. Berdimuhammedowyň arkasynda güýçlen duranlygyny düşüniň. Ol Berdimuhammedowyň özi közi, olar ýaly nadan, bilimsiz adam şeýdi häkimetde berip oturup bilmeller, o kelleti bilen. Arkasynda bir şoňa bir ýardam berýän güýç bolmasa. Men onu ýöne aýdym mokda. Hatda konstitusiýa seretseňem, soňky kabul edilen konstitusiýada Berdimuhammedowyň ygtyýarlyklaryny gaty şäkilde görünýär. Men bir mysal getireyim, şu geçen men konstitusiýadan bir mysal getiripdim. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 53-nji maddasyna prezidentiň ygtyýarlyklary barada aýdylýar. Ine staýda 53-nji madda Türkmenistanyň prezidenti diýilip atlandyr. Şu 53-nji madda 12-nji bendinde ine şu bendde Türkmenistanyň prezidentiniň kimleri wezipe belläp bilýänligi aýdylýar. Meclis bilen alalaşyp diýe. Neştada prezidentiň häzir ygtyýarlygy hakda gurrun edýär. Meclis bilen alalaşyp prezident ýokary kadiýetiň başlygyny, baş prokurory, içeri işler ministrini, adalet ministrini wezipe belläýär we wezipeden boşadýar. Ana bar bolany. Beýlik ministrlerini ýerde hanol goranmak ministri, hanol milli howpsuzlyk ministri, olar kim belläýär? Köp tane beýlik ministrler kim wezipe belläýär. Bu hakda hiç zat ýok. Şu prezidentiň ygtyýarlyklaryna degişli ýanky bentlerde hiç zat aýdylan ok. Beý diýmek näme anagladyr? Diýmek şol möhüm wezipeleri belläýän güýçler başga güýçler. Şoň üçin şonu belläýän güýçler hatda Türkmenistanyň konstitusiýasyna da aýrylan ok. Ýöne şolar bellemäge, şolar işden aýyrmaga prezidentiň ygtyýarlygy ýok. Bolmasa görkezler şu prezidentiň ygtyýarlygy hökman görkezläýmeli konstitusiýada. Şu ýok bolsa diýmek şonu şu wezipelere prezident belläýän ok da kimdir birler belläýär. Şoň üçin şonu konstitusiýadan aýrypdyrlar. Öňger bad konstitusiýada. Ýöne konstitusiýanyň soňky nusgasynda soňky ýerlerini üýtgetmelerden soň şonu aýrypdyrlar. Ana men aýtjak bolýanlarym prezidentiň nähili oýnatgy ýöne marionetki bolup oturany. Inde men seredip görýän ol ine şu gün bir maglumat çykdy da bir iki tane ýaşky ýürüýti öz derňewlerini geçirip şu Şotlandiýadaky banka geçirilýän pullaryň üstüne açypdyr. Her aýda adamdan $40 milyon Türkmenistanyň valyuta fondundan Türkmenistanyň bankyndan Şotlandiýa bankyna pul geçirilýär. Ine şu gün inserip görüň, eger gadyklanyp görseňiz şu gün görersiňiz, ýani halkyň göňüne hasawat diýip maglumat çykypdyr. Şu video ýadyga çykypdyr. Oşonda da anyk ýanky maglumatlar getirilýär. Oň üstüne o taýda oglunyň Serdar Berdimuhammedowyň bir ýegeniniň adyna registrasiýa edilen kazino bar, London. Näme halkara guramalar bilen okmuş onu. Şu pul ýuwuşlyklary bilen ama halkara guramalary. Ol hani o taýda Britaniýanyň ýanky korrupsiýaga garşy göreş alyp barýan guramaları näme şonu kontrolly edip ýöne alan ok. Diýmek, şonu isleýän oklar diýmek kimdir birlerine şu geçirilýän transaksiýalar bähwitli şondan başgadan peýda görýän güýçler bolmaly, adamlar bar bolmaly. Ana şolardan pikirini edim men diýjek bolýan. Ýöne ýerden bolan ok, häzir halkyň ýurdun puluny ýöne daşar çykaryp otyrar. Diýmek şu ýagdaýyň gowluk bilen tamamlanmajagyny bilýändir. Ýöne giden ýagdaýyny aýdylar, onu gaçyp gitmegen mümkin ýurda ýa-da şey diýip başyna geýip taşlap gaçyp gitmegen mümkin. Ondan soň nähili bolmaly? Kim gelmeli o taýda? Häzir prosta pustoya mesde diýilýär da ortalarda diýär. Şol hökümetiň ýeri häzir gowur galjak. Ýerine kim gelir? Ol Haramowyň hem gider, oň ýyly bilen Jadanyň hem gider. Olaryň bilýär başyna nähili gün geljegini. Şoň gitse. Demek şoň ýerine ýa häzir oturan çinonluklardan biri aljak bolar. Ya da hava östürer.
şol hawasyn göremezligi üçin häzirden taýýarlyk görmeli, ýurdun içinde taýýarlyk görmeli. Daşynda däl, ýurdun içinde taýýarlyk görmeli. Adamlar hereket etmeli. Bolmasa şol mahlygyň daşyna şaga düşýäli, oň daşyna häkimiýetiň daşyna geljek her hili kötänleýän adamlar köp bolar. Oň şeýle men bir masal getireýin, şu şagallar diýilen mesele bilen men bir simbolik näme da metaforik. Şol agdy ýylly halk hereketinde iş alyp barýakak. Şol Sovet Soýuzynyň edili şagşamagynyň öňü ýani 1991-nji ýylyň 19-njy fevralynda 19-njy awgustynda eger bilýän bolsaňyz BKÇP agdarlyşygy diýilen bir waka bolupdy. Olam edil şo döwürde ýam SSR-iň düzümine Konwýasiýa Respublikadan biýaşy ýurdun düzümine SSR-iň sastabyna çykypdy, düzüminden çykypdy. Indi galan 10 ýurdam edil 10 respublikada edil çykmagyň bosawasyna dargamagyň bosawasyna durdy. Indi şonu Sovet Soýuzynyň kommunistik nemesini taklak almak üçin dilluşuk burnadylar. Şol köne pikirli kommunistler belli bir çynalyklar bir topory. Oňa ýanky Gorbaçowyň vice prezident şo Gorbaçowyň ornwatary Yanayew ýol başçylyk etdi. Gennadiy Ivanovyç Yanayew şoňa ýol başçylyk etdi. Indi şonda olar wagtlaryň häkimiýeti elanlalar Gorbaçowyň daşatynda tutsak etdiler, ona yaramanyat ýerdi bolan etdiler-de. Indi ýanky Soýuz respublikalarynyň liderlerine jaň edýärler, ýanky biz jädeden Sovet Soýuzyny dikelýär, kommunistik rejim öz nemesinde galýa diýip bar. Indi şonu şu ertesi gün jaň edenlerini 20-nji awgustda Niýazow jaň edenlerini kakras şoň ýanyna Niýazowyň ýanyna Nurmehmet Hanam hotir eken. Indi şoň öýde gurrun berýärdi Hanam. Şol Yanayew jaň etdi bolun ýa, ýanky Niýazow alyp titräp otyr, hawa näme biz ýa kommunistik rejimde taklak galýar, Sovet Soýuzyny taklak galýar. Diýip ýa siz ýa şunu kabul etmeliydi bolun. Hawa biz gollar sizi diýip ýa Gennadiy Ivanovyç biz sizi gollar bu gurrun görmez diýip ýa soňra söz berip otyrdy ýa-da. Şu kommunistik sistemagyny saklanmagyny golmaýar diýip ýa hawa. Ondan indi Gorbaçow işten çetleşdirilen. Indi şonu gollamaklyk wa ýanky agdalyş dilluşujylar gollamaklyk watan döwlükleri o deňelýär-da. Gorbaçow resmi prezident bolup otyrdy Sovet Soýuzyny. Oňa garşy dilluşujylar hem gollamaklyk ýa watan döwlükleri bolýar. Ondan näme bolýar? Aradan bir 3-4 gün geçýär bolýan, ýanky hemme dilluşujylary Moskwada tutsak edýärler. Indi Niýazow titräp otyr Aşgabatda. Häzir Gorbaçowyň adamlary muny çagyryp tutsak ederdi. Indi şu ýagdaýda näme boldy? Ýagdaý ýöne çykdy Aşgabatda. Indi biz marda maryň bölüminiň agdy beriliň ýygnagyny geçirip otyr, indi nähili hereket etmeli, näme taýýar bolmaly, ýa-da kommunistler ýene häkimiýeti el alýarlar, o ýene de kommunistlerin diktaturasy gurnuljagy meňde ýadyp Aşgabatda da biziň ýygnaşlarymyz Magtum bilen ýadygarlygynyň ýanyna ýörüýte şu meseleye bagyşlap ýanky demonstrasiýa gurnudylar. Indi demonstrasiýa gurnýarlar, agdy beriliň adamlar bar ýa bolýan. Indi Niýazow mahsuby guruldy. Indi Niýazow häzir tutsak ederler diýip hemme kişi ananny. Şoň üçin Niýazowyň düýün sırtyny ýalap beren adamlar köpüsi ýanky demonstrasiýa bardylar. Ömür agdy beriliň ýygnaklaryna gelmeýän adamlar, ömür sesleri ýüzlerini gorkatyp çykyş etmeýän adamlar Niýazowyň näme şahsiýet kulturyna garşy birden geri oý bolup, gahrman bolup, ýanky demonstrasiýa borup, agdy beriliň adamlaryny ýetekläp, ýanky soň gurrun berýärler-de biziň ýygnaşlarymyz. Inha, parlament öretmeli, partiýalyk öretmeli, ine men lider boljak, adamlar meňdaşyma gelin, ine men taýýar men hemme zada diýip. Ondan soň näme bilen götür, ýani şu taýp bir 100 töwerek adam ýyglanýar-da. Şoň bary ýok gidip 30 töwerek ýanky agdy beriliň adamlar, goramaçylar boldy, galanlar, ýanky ýal tütänden gelen şagallar boldy. Bagşlan bolmayan şagallar diýmeli bolýan. İçinde hawa bady bir çyn ýürekli adamlar hem halk üçin alajak adamlar hem bardy. Men onu boýnalýan ýöne içinde ýanky Niýazowyň sırtyny ýalap beren adamlar hem ýeterlikdi. Bugünkü günem birden gahrman boldular. Sebebi näme? Niýazow maslyk diýip hasapladylar, ama Niýazow maslyk indi oň maslygyny ine şagallar ýaly bolup indi näçe çekelesen hem bolýar diýip düşündiler. Soň näme boldy? Ertirgene de şu demonstrasiýany dowam etmeli diýip dargaýarlar. Ýa-ni bilenem ýanky nemäni goramaçylaryň bir 3-4 saatyny
organlar akıdiya. Sonra akıdiya. Olaram türmede vatan oklar, kamerada falan oklar, yani sonra akıdiyalar. Ondan şonu ertir guruna mortaňa diýip neme diýer? Ýöne Niýazow batyrmakdan gorkýar. Sebäbi çak Niýazow öz ykbalynyň nähil boljagyny bilmän otýar. Ondan şoň üçin hem olara jegirini bilen ok. Inni bu habar ýanky demonstrasiýa gatnaşyjylara ýetdi. Şol demonstrasiýany gurnoýjylary toraga çekipdirler. Ertir ýankylar baraýsa nädersiň? Şo düýünkü ýanky gahrman bolup çykyş edenler. Toraga çekilipdir diýen gurrun özünden ýem gorkup balaklaryny doldurup ertesi demonstrasiýa bir 4 ýaşan adam bar ýa, olaram polisiýa ýanky milisiýa şol ýöwrüň milisiýeti kontrollyk edip şolar öňüne alýar. Ýöne onu da batyryn bilen oklar ýöne men diýjek bolýanym. Dik düýünkü gahrman ýaly bolup çykyş eden adamlardan biri görnen ok. Ana men diýjek bolýanym häzir titräp oturanyň içinde şo taýda Niýazowyň rejimi ýanky Berdimuhammedowyň rejimine gulluk edip oturan adamdan içinden gahrman bolan bolup meni halk üçin etjekdim, menem rejimiň pidaty boldum diýip çykjak adamlar tapylar. Eger hökümet agdarlyşy bolsa, opportunistler tapylar. Ana şolara ýol bermeliler. Sebäbi şolar ýaly adamlar ýene häkimede gelse, ýagdaý häzirkisinden ýaly üýtgen sebäbi olar halkyň galadasyny etjek adamlar däl. Eger etjek bolsa şu wada çenli öldürini bir ýerde görkezerdiler. Indi şoň öňüni almak üçin näme etmeli? Şoň öňüni almak üçin ýerlerde iş alyp barmaly. Ine ýazýalar da maňa da ýazýalar. Hat bilenem ýazýalar. Ýol başçylyk edebiljekmi? Bir de bir liderlik edebiljekmi? Ol biz beýerde daşary ýurtda biz näme demizde? Ol içinde gerek itaata hereket. Hawa bizne daşary ýurtda menem işler koordinirlemäge taýýar. Men taýýar hyzmatdaşlyk etmäge diýer hakykatdanam taýýar adamlar, ýigitler, oglanlar, gyýlar bar bolsa. Bilen goşandymdy, goşubiljek, ýöne men itaat aýtjak bolýan zadym. Yerlerde, her bir owalarda ýaşaýka döretmeli. Näme üçin ýöne bulatlar näme üçin ýol alanok? Hedidem adamlar näçe kommentariýa ýazsalar, ýa-da bersinler, hat ýazsınlar, ýöne gorku duýulýar. Hatda ýene maňa ýazýan hatlaryny, öz atlaryny, familiýalaryny görkezip bilen oklar. Özleri aýdýar, men saňa anan ýazdy. Biz saňa anan ýazdy, ýani men saňa anan ýani hat ýazýarda aşagyna adyn familiýasyny goýmakdan gorkýar. Eger siz daşary ýurtda ýaşap, biz ýaly adamlara hat ýazýaňyzda da öz adyňyzy, familiýaňyzy gildiýän bolsaňyz, ol nädip onda siz gurnajak bolýaňyz bu öwrülüşi. Bir-biriňizden gorkup, kölgäňizden gorkup ýören bolsaňyz, bir-biriňize janyňyzy ananyp bilmeýän bolsaňyz, daşary ýurtlarda teoriýaňyzda pikirdeşleňizi ýygnap ýaşaýka döredip bilmeýän bolsaňyz, ol nädip siz bir iş amala aşyrjak bolýaňyz? Biz onu edip bilmerse, bir ýaldaňam öýde edibiljek işi var, işler bir koordinirlemek bar. Ýöne men soraýan, men hat ýazýanlardan, men aýdýan bir teoriýaňyzda pikirdeşleňiz barmy, bir ýygnap biljekmi ýa ýygnadyňyzmy diýip soraýanlar. Ýok, biri bar, ýa ikisi bar. Ondan men tek çekinýär. Näme? Şolar ýaly jogap berýärler. O nähil bolýar, birazajyk sizden bir inisiatywany yerli ýerden el alyp hereket etmeseňiz, ol ýagdaý üýtýärmi? Ol anonim hat ýazmakdan ýagdaý üýtýän ok, anonim ýazyberin, näçe kommentariýa ýazsaňyz, öz ýüzüňizi görkezmän, adyňyzy görkezmän. Ýöne ondan hiç ýyl goşant ýok bu bolýan häzirki hereketi. Onu yerlerde siz ýaşaýka döretmeli. Eger ýurduň içinde itaat hereket döremeli häzir. Ýöne bir mysal getirip göreýin, ýani bolşevikliň tejribesinden. Bolşevikliň ideologiýasyny almaly diýemokda, şolaryň bir iş tejribesi var, şolar nädip rewolýusiýa gurnadylar. Yerlere gittiler, owalara gittiler, ýaşaýka döretdiler. Onsoň belli bir wagt gelýär, egedir gazda şu ýagdaý beşişip. Ýygnanmaly, nirik barmaly, ana barmaly. Adam ana şeýdi üşürdiler olar. Nirik çykmaly, nirde demonstrasiýa geçirmeli. Sebäbi ýem adamlar taýýar, struktura görnüşinde. Şoň urunda iş alyp barmaly. Ana bizden maslahat soraýan bolsaňyz, indi bizde ýol görkezdiň diýip haýyş edip ýazýarlarda. Ana şol urda işläň, itaat edilmeli iş.
ol ýöne boş ýerden hiç zat görebilen owa. Ol näde o taýda bolýana lokalny, o taýda biri çykyş eden bolýa un talap edip, ýa-ni jaýmy ýykyldy, üçegmi ýykyldy. Ana bu taýda biri talap eden bolýa. Un bilen ol ýagdaý üýtüdip bolar owa. Biz bu natlary näçe wagtdan näçe ýyldyr bäri görüp ýörüs. Şolar lokal ýöne bir reaksiýa bildirmek, bir protest bildirmek ýa bir nägilerini beýan etmek, bilen çölen o guramoçuluk gerek. Şonum ýerlerde adamlar öweldir etmeli. Daşyndan gelip edibilmeliler. Biz ýaly adamlar biz bar bilemiz owa. Diňe daşyndaky işleri koordinirläp bilýär. Emma içinden adamlar gerek, inisiatiwny adamlar. Şonu başlaň. Emma daşyndan ýa-da hereket gerek bolsa, men taýýar koordinirlemäge, masal üçin başga dadyny hal burada we beýlekler we olaram taýýar ýöz ýerlerini ýem edip berler. Ana men etat aýtjak bolýan adym şondan ibaret, şo birazajyk öýde ýagdaýyňda öýdüňiz ilki baka beriň diýär. Mawtumry atamyň aýdyşýaly adam öýdüň bilmez ham hyýal bolar diýär-de ilki öýde ýagdaýyňda düşüniň. Näme üçin bolan okşol? Nämeden başlamaly? Ondan howluk galar hani bir hereket edin, hani bir suwda berin, hani bir çaltyrak. Oğrunağlar suwdana wagtyna beşer diýipdirler. Da ýagdaý howluk durup bolanok, sebäbi şol ýanky ýaly datlaryň etatynda bişişmeli. Halkyň öýde şo guramoçulukly hereket edip şonu ýörüte düzgünleşdirmeli, sistemalaryň iş alyp barmaly. Lokalny bir yerli olar ýaly bir bildirilýän bir un üçin ýa-da bir tebigy betdalçylyk üçin bildirilýän protestler ol massawy harakteri, massawy näme ýa-da ýa-da. O taýda guramoçuluk ýok. Şoň üçin içinden şu zatlaryň hemmesini koordinirläp bilýän güýç gerek, adamlar gerek. Ondan hem şol adamlar yerlerde pikirdeşlerini tapyp, yerlerde ýaşaýkeler döredip taýýar bolmaly. Ýagdaý diňe şu ýagdaýdy üýtgäp biler. Daşardan gelip ýa bir suwut karary çykaryp, ýagdaýy şunu üýtüder diýilen umytdan şoňa ýöne umytla oturmaň diýjek bolýar. Bulurda da hereket ederler. Eger hereket edecek adamlar bolsa ýazsynlar, pikir alşar, işleri koordinirler. Bulurda da hereket ederler. Daşar ýurtdan ýöne ýurdun içinden hereket eder. Ana men şu günki etat aýtjak taýdym. Şol umumyň men häzir şu taýda dinleýijileriň beren köp san sorawlaryny bir näme jemläberek jogap berdim da umumlaşdyryp hemme sorawlara ýeke jogap berip bolanok. Ýöne men şu gün şeylerek halka ýüzlenmek makul bildim taýýar gatwurmaýan soň men häzir şu gün biraz gatrak gönümenrek diýen halkada bir näme bil pretendiýan bildirip bolýan ýöne şonu diýmeli. Diýmeli taýýar şo ýagdaýy düşünüň, näme üçin bolmaýanlygyny düşünüň, taýýar içinden hereketiň ýetmeýänligini düşünüň. Şol urda hökman içinden iş alyp barmaly. Kıyınlar, howpludur. Ýöne şo kıyınçylyga howpo gözi gelip şoň urundan şol urdan şo ýagdaýdan bir çykalga tarap hereket edip, çykalga tapyp hereket edip bilmeseňiz, ýagdaý hiç esini üýtgemez. Birden bir zat üýtläýände häkimiýetiň başyna halkyň alada neçe adam gelmedi, ýene de ýanky şagallar geler. Şol şagallara şonu aldyrmaly. Halkyň alada ne diýjek adamlar barar ýaly edip şert döretmeli. Şonun yerlerde adamlaryň öýleri şonu amala aşyrmaly. Ana men şu gün kaýtjak adym aşulardan ibaret. Häzirlikçe de hoş sag bolun.